Hormatly Ata Watan TV kanalynyň tomaşaçylary. Türkiýe ýene bir ýurda wideoda başlatmak bardaky karary ýatyrdy. Ýagny Türkiýanyň resmi gazetinde 2024-nji ýylyň 5-nji aprelinde neşr edilen täze karara görä Türkiýe Täjikistan raýatlary üçin öň bary bolan wideoda başlatmak bardaky karary ýatyrdy. Ýagny bundan sonra Täjikistanyň raýatlary Türkiýe seýahat etmek isleýän bolsalar, onu hökmen viza alaýmaly. Hormatly tomaşaçylarymyz, aramyzda Täjikistanyň raýatlary barmy bilemok. Ýöne belki tanışlaryňyz bardyr. Şonuň üçin şu habary, täze habar gyzgyny bilen size ýetireýlik. Hormatly tomaşaçylarymyz, Ata Watan TV YouTube kanalyny, Instagram hasabymyzda we TikTok hasabymyzda şeýle hem atawatan.turkmenistan.com saýtymyzdan habarlary ýygyderli gyzgyny bilen ýerlap bilersiňiz. Häzirlikçe hoş, sag bolun.